Hemmeňize salam dostlar, sağman oturar mısınız? Bugün Hitaýdaky iň tiz gidýän otlaryň içiniň nähilini görýär. Öňkü gezek ýadynda tutýan ot hayal gidýän poýdyň nähil gidýäniňi gördük. Bu gezek bolsa iň tiz gidýän poýdlaryň nähilini görýär. Girişde şular ýal barlygy bar dostlar. Bu ýerler hem garaşylýan daly. Bu ýerde zaryat berilýän ýerler, mut zaryat berip bolýar. Eger münmel otlyň gelmegine bir näçe wagt galan bolsa şular ýaly massaj oturuşlarda oturup diňjal bolýar. Şular ýaly iki görnüş massaj oturuşlary bar. Dostlar, men häzir Hitaýyň iň gün ortasyna ýerleşen şäherleriň birine, Gatbul şäherder, Şanto şäheri ýaşaýjy. Bu Şanto şäheriniň ýaşaýjy 5 milyon teorewi halky we ýandaş teorewi bilen birlikde. Bu tiz gidýän otlyň stansiýasy şular ýaly. En garaşylýan ýerler şular ýaly. Kiçik şäher bolmagyna garamadan ullukan bir ot stansiýasy bar. Bu ýerde de şeýle ýokarda eskerlerden, ýani belli bir milli seneler datlary ýazylgy dat gurupdyrlar. Ana o ýerde görseňiz orak çekijiň şekli bar we duruşyny eskerler bilen şekillendirilýär. Umuman alanda dünýädäki aeroportlar iň howpsuz ýerler taplanýar. Hitaýda bu tiz gidýän otlyň stansiýasy iň howpsuz ýerlerden birisi. Mysal üçin men ýa-ni Daşdöwre aýlanmaga gidemde şu ýerde sumkamy alyp gitdim. Häzir sumkamy göreli. Şeýle dostlar şular ýaly. Sumkamyň dor, tutamyň dor. Ýani iň howpsuz ýerlerden birisi. Ýani ýankaý ýaly. Şu stationyň içinde iň howpsuz ýerlerden birisi. Meňün melatlymada biraz wagt galypdyr. Häzir o ýerek barıp o ýerde garaşarys. Biletler şular ýaly, bilet baralarda şuýda bolýar. Benim geçti adımda adam şeyle varken olayım, novata durmalı olayım. Novata duran yerinde dem kağıt kimliğimi de yokluğu için problemler çıkan. Ben şolar yer geçip bilmedim. Son o yerdeki işgarlar geçmemek etti. Biraz gizrağı alım onu yetişen. Hitaýda diňe şolar ýaly ýörelýän batkançaklarda adam bolmaýar, başga ýerlerde diňe adam. Sağ ol, gel ay. Sözü de al. Mani geta.往里面先空的地方先走。来，往空的地方先走一走，往里面先走。往里面先走，然后往里面先走。来，晚点，马上关门了，往里面先走啊。晚点了。Bu yere men yerim. Dostlar, otlyň içine ýerleşdik. Biraz otlymy giýjagaly. Şoň üçin gatladylar. Ýaralardan da ýeriňdi. Şular ýaly. Otlyň tizligi sagatda 246 kilometr gidýär dostlar. Elbetde bu Hitaýdaky tiz gidýän otlaryň iň çat gidýän däl, ýöne şolardan birisi. Tiz gidýän otlaryň tizligi sagatda 350 kilometr geçýär. Bu ýere aýak ýol dostlar. Şeýle 50 bolýan ýeri. Şular ýaly. Her ýeriň arasy ören temiz. Bele kaýa gidýän botlar garanda hajathanasy, aýak ýoly ören arasy. Otlaryň içerisinde şular ýaly. Oturlan ýerler örengiň dostlar, şular ýaly. Oturjam gat ýumşak. Oturuşlar ýokartynda başga ýerler ýerler bar edil. Samolyoda menen ýaly. Görkezmänim dostlar, bu gedek görkezmek istedim. Şeýle öz halan kitaplarymdan birini alýan, ýani okuma dükýana başyna 2-3 sahypa okuyan, şondan halan kitaplarymdan birini alyp ýanyma alyp gaýtýan.
ve şular ýaly ýolda bolan mahalym. Uzak wagtlyk oturmaly bolan mahalym. Şeyler, kitaplar okuyan. Telefonlar reelslara da seyretdi. Yani elbette o da bir gerek zat edi. Ondan hem öğrenmeye zatken yöne bar wagt reelslara gidermek. Doğruda ingolsy kitap okalyk öğreneli bir zatlar.湖景贡酒。女士们、先生们，在站台上。Dostlar otlimizden durulağımıza gelip yetti. Şular ýalyrak, yani Xitayda aktiv edýän otlaryň ýagdaýy şular ýalyrak. Men ekonomik oturuşlardan bir ýerini aldım. Egerde birinji klas oturuşlaryny ýa-da business klas oturuşlaryny alan bolsam, hasam ikki oturuşlar görüp bilerdik ýöne bahasy biraz gymmadrak, yani 2 senseni bahasy galyp bilýär. Ýöne egerde gitjek ýeriňiz gat uzak däl bolsa, onda hiç ýyl alat etmäne gerek ýok. Arkaýyn ekonomik klas oturuşlardan bir ýerini alyp bilersiňiz. Otudur olasam şular ýaly. Dostlar başardığımdan ýa-ni Xitayda aktiv edýän otlarynyň içini we içindäki adetleri görkezmäge çalışdym. Ve bu adam ýene şol ýanky Şantou şähere golaý bolan Xiamen şäheriniň bir otudur olasynda. Ýene de Hangzhou'a çenli şu taýdan otly bilen gitmeli boljak we o ýerde de belki ütkeşik zatlar bolsa size görkezmäge çalışaryn. Egerde ýok, hemme zat ýanky alak bolsa, onu video çekmämi betedir. Şu watlykça hemmäňe hoş galyň, taglykda görüşelim.